Assalamu alaikum Türkmenistanlılara. Assalamu alaikum hemme ahli Türkmenlere. Esası şu video bizim Türkmenlerimize şu idea adamlar, şu prezidentin taraftarlarına şu bir suutnamadır. Men şu videonun çıkışım. Hani göreyini şu videonun kudretini. Hakiki şu prezidenti Serdar Berdimuhamedov barar mı barmaz mı? Şuun 28. oktyabr 2024 yıl saadan hazır 3'ten 15 minut geçiptir. Men Hıdırov Kakımrat siz bilen Türkmenistan'ın vatandaşı, Türkmenistan'da Aşgabat'ın yaşayıcısı, Köpedağ etrafından. O adres zaten ayda oturacak da, men şu tayda da propiskam var. Hemmesi biliyor Türkmenistan'daki organ işgalleri var. Şimdi men şu Cenab Serdar Berdimuhamedov yüzlenmem. Cenab Serdar Berdimuhamedov. Men size yüzlenip otayın sebebi men Türkmenistan'a atavağım doyduk mekanı. Ecem kakım gömülen yerleri, mazarları şu taydı. Men şu Türkmen olup şu öz Müslüman hakkımı yerine yetiresim geliyor. Şu ayet omin okasım geliyor şu ayet var. Ecemin kakımın üstünde. Şoň üçin men şu videonu yazıp otayım. Yanıca men näçelese konsula jaňatdym. Gonca Taýipdi bugün şuň täzeden jaňatdym. Özüm suwutlady. Men 2003 gezek yazanymy. Şo maňa näme kağız gerekdigini. Olar neme maňa saýda seredin di. Birinciden Türkmenistan'ın ilçixanasının saýty. Londondaky. Men şo taýda düşünemem. Cenab Serdar Berdimuhamedov. Bu Türkmenistan'ın ilçixanasının saýty mi ya? Orusiyadın ilçixanasının saýty mi? Türkmen diýende orus harpla bilen yazılıpdyr. Kirillizede de latin nemede. Yöne orus nemeler, предложениялар. Bolya mındanım geçtik. İngilizlerini tap bilemza. Saydam gowy işlana. Ona seyretmen Gonca Taýip ýa-ni meni edepli öğretjek bolýar. Tertibi öğretjek bolýar. Men aýtdym, siz maňa jogap beriň. Elektronlu poçta, men elektronlu poçta uratdym bir näçe dokumentleri diýip. Owa uratdyň diýen şo yetmedi poçta size düşündirdi. Näme düşündirdin? Men göremek, näme uratmaly? Şonu seyrederiz, osaň bir netije çykararsy diýip. Cenab Serdar Berdimuhamedov, men Türkmenistanyň vatandaşy. Doğulanımdan bäri. Näme biz? Gulmy. Etjek olsa edin, etmejek olsa etmeyen diye. Şu Gonca Taýip öz melleginde kıyalı özün buyruk veriyor zaýdy. Osaň diskusiýa çıdaman trubkany taşlıyor. Men oňa aýtdym, Londonda 1 milyon Türkmen ýaşap otyrmy diýdim. Siz näme jogap berip bileňizakmy elektron poçta ya kompýuteriňiz ýetenakmy diýdim. Eger kompýuteriňiz ýetenak bolsa aýdyň diýdim men. Gyýwdyysam Türkmenler ýygnaşyp pulam alyp kompýuter alyp berjek size diýdim. Eger kadr yetmezlik olsa Türkmenlerin ba işleyecek London'un ilçixanasında. Buna on sekretarşası men orus diline gepleyin ya İngiliz diline gepleyin diye. Men nira jaňa diýen, men orusun ilçixanasy mı Türkmenistan'ın ilçixanasyna mı? Siz bizden talap ediýäňiz bütün Türkmenistan'ın halky o taýda hökümetdeki oturanlar, hökümetlerin ýandakylar Türkmen diline gürlän, Türkmen diline gürlän diýip. Türkmen dilini gürlemek üçin siz özüňiz işgär alýaňyz, orus işgärleriňiz. Türkmen ýokmy berde? Näme o universitetdagi ýaş gyzlaryna getirip bolanakmy? Bir ýyl o akademiski alyp şo taýda işläp hem ýetişjek kadrly bolar şo nemede. Ministerstva neme daşary işler ministrliginde. Ya bu zatlar näme gerek dälmi size? Cenab Serdar Berdimuhamedov. Men de Türkmenistan'a barma üçin biz sizden näme etmeli? Ayağı yıkılmalı mı? Näme bolmaly? Men öz yurduma barıp bilme. Men oňa aýdyp otyrym, men Türkmenistanyň vatandaşy. Men o taýda daşy rozda bolup durun. Rozda goýdyňyz meni. Türme başak bolup. Şo rozda bolsam näme şu men demet bolanakmy? Suradymda belli edip bolanakmy? Men uğratdym köne pasportyň kopýalaryny, ýitirilen pasportlar var. Bunun aydın zatları men düşünemek.
Indi yazdırsın Qurban Nazarova. Siz bilen aşağıda görüştük. Meni yaş oğlun deyip hasap ediniz mi? Men saydıma gel de düşündür deydiniz. Men nire vardım? Men saydınız vardım, telefonunuz var. Elektronlu poçtanız yok. Nire yazayım ben size? Men nemem ba, tecrübem ba, men önkü prezidenti Qurbanqul Berdimuhamedov 5 kezek yazanım. Karalevski poçta veren uğradanım. Davas demedim. Aşağıda. Hat gitti de yitti. Sizin telefonunuz var. Ona can etsem siz cevap yok. O tayda birin neme robot atvetçik sam atvet mi neme o? Avtoatvetçik otuyor. Robot cevap veriyor. Serdar Berdimuhamedov. Eğer size öz vatandaşlığınız gerekli olsa aydın bize. Biz düşüneyle önümüzden. Önden düşüneyle. Gerekli yurttan eliniz çekin. Tamağınız üzüm deyip açsanız yeterlik bize. Yine size yüzünü otayım. Eğer siz prezident olup şu zatları etmeseniz onda ne hayli siz prezident? Bağışlan. İnteriyer misiniz? Ben önüm ayttım. Hurra adını alıyınız deyip. Şonda TikTok'ta Залина Мамедовна, зачем вы так deyip обращайтесь непосредственно к Сердару Бердимухамедову deyip, президенту deyip. Men size şonun için yüzünü otayım. Hanı göreyin indi, ne hem edip biliyiniz biz edeyle bir, barayla bir. Kansada kansa. Biz ne yurdumuza ne, ervet zatını islah otayız mı? Biz hakkımız talep ediyiz. Hak talep edip bolendira. Barıp ecen kakan görme. Indi Türkmenler şu videonu hayiş size. Hem yerde paylan. TikTok'ta da koyun. YouTube'da da koyun. Şöyle hem yerde paylan şu Türkmenistan'ın içinde. Şu varsın şu prezidenti görsün şu zatları. Neyli bidunçuluğu ediyor. London'un ilçihanasını Kuvvanç Atayev. Orus kadrları alıp. O tayda sekretnis tip bizden aydın yönü Orusları o tayda gıdı otayır. Ben Orus'un ilçihanasında göremek Türkmenleri. Ya başkalarının ilçihanasında göremek başka milletleri. Ne için şey değildi? Sağ olun. Göreyliğinde kudretun şu videonun kudretunu. Barar mı ka? Ya mınam görmese şu görmedik ya al-hasab etse onda umidimiz üzmeli Türkmenistan'dan. Türkmenistan deyip güdüp çıkkı değil hemmemiz. Maşkalalarımız alıp hemmezat. Kalsın şoları. Şu çöller, şu gazlar neyme gerek olsa neyme şu doysullar şolar. Sağ olun.